Ýaňy nezerim öwez boldy. Gynanýan, bir gowy doganlarymyz bar. Musulman, basawat, farsy suratda. Weli görýäs, namazdan soňra doga edenoklar, el galdyrmaýar. Elini goýapdyr töweregini gözleýär. Ýagny bir oglan-da däl, bisowat-da däl. Lisans, fowgy lisans, fowgy diplom. Elhamdülillah wel minne sakgally meşru, ulukan sakgally bar. Men şulara diýen özüm. Olara meselem şuny ýola salýarlar eken aýdyp ýadadyk. Aýa şu doga edeňde, doga etmekde el galdyrmaly däl diýen ýeri barmy? Biz-de bileýli el galdyrmaly däl bolsa el galdyrmaýly. Gel diýýär, bula gelmeýär. Ýene-de aýtýas, eger tanýan adamyňyz bar bolsa, biz sizden haýyşt etýäris ki, olardan-a ýadadyk haýyşt edip. Getiriň şulary. El galdyrmak Kuran bilen sabyt edeýli, hadys-a dursun. Ýagny bir adam el galdyrmasa diýipdir, mufessirlerden aňyrda bular ökde däl ki, Kurany tefsir eden adamlar bir merje bir ulukon bolup geçen adamlaryň kefiniň barabaryna bular hiç bir nohudy däl. Şu adamlaryň aýdan zatlaryny bir syryny men ýatdaş etdim. Onam bilmeýäris. Mümkin-de bizde eýp bar bolsun, eýp, eýpsiz adam däldir. Ýöne şulara siz näme delil bilen galdyraňzok? Bid'at, haram, mekruh. Halan zadyny agzyndan gelen zadyny aýtýar. Nirede bar diýseň, saňa kitap märif edip bilmeýär ki. Şeýdip muny ýola salypdyrlar. Ol oglanlara gürrüň berýär. Şeýle Bulujystanda okyp gelipdir. Falan kitapda bar, falan sefede diýýär. Şu kitap biz bar ki bizde. Sefedini kökezýär, äkisini alyp iberýär şony. Şu aýtýan oglanlarda. Olara jogap bermeýär, äý gulak asmaň diýýär. Nämä ynanýan garşylaşyga nämä ynanýany biz şuny bileýli we biziň aramyzda türkmen bir azjyk millet, dindar millet, bagaýrat milletdi, şu wagt peselen ýeri. Ýagny siziň-de boýnuňyza şu wajyp bolýar, eşitdirýäris, şuny etýän adamlaň elinden tutuň, haýyş çekiň, iltimas ediň, biz bilen gelip otursyn. Biz olaň başlyklaryna internetden hemme zatdan iberdik, hiç gelibilmedi. Indi-de aýtýan, şol oglanlar gomrah bolup barýar. Ýol iki awal bejergili, meşru ýol, sünnet-i Resulullah, nägadar ulamalar zähmet çekip, kitaby olardan bizden güýçliräk zähmet çekip okaýan adamlar. Şu dogry ýoly bejerenden soňra bularyň mämuriýeti bar ki, şu dogry ýoly pozjaka. Geň galýar ineme jematyň içinde ters terse gözleýär, näme galdyrýaň diýdi-ha eli. Galdyrmaýly. Nirde galdyrma diýen bolsa, namazdan soňra, nahar tagamdan soňra, her bir zatdan soňra el galdyryp doga etme, eliňi ýüzüňe sürtme diýen bolsa, etmäýli. Biz oňa gynanmaýarys ki olara, olar ki girgili gomra. Welekin şu oglanlar iki bir nagadar ýaş idi şundan geçipdir, hatda 50 ýaşynda. Inden soňra bilýäris ki şu oglan üýtgäpdir. Şu ýola giripdir. Girsin zyýany ýok. Eger şu gowy ýol bolsa, dogry bolsa men äwweli nefer men-de girjek. Biz başga näme diýeli, gelsin köketsin bize. Ýene-de aýtýan, şu gygyrýan sesimiz şu wagt şolara baryp dur. Ençeme zat bilen baryp otyr. Ýene-de şolary çagyrýas. Gaýraty bar bolsa gelsinler. Merdimiň musulman oglanlaryny gümra etmesinler. Olarda ýoldan azaşan oglanlardan-da haýyşt etýäris, gelsin oturyşsynlar. Indi seň emeliň bärimde kabul boljagy. Emel kylgyl, emeliňe ittika kylmagyl diýýär. Emel edip de sen emeliňe daýanma, näme boljagy mälim däl. Ibn Abbas razyýallahu anhumadan rowaýat şu ki, Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär. Mundan öňürde ulukan hadys aýdanymyz-da ýok. Aýtdy, Fe-izâ faragta mined-duâi, Her wagty doga edip bolduňyz, tükendimi dogaňyz, femsah biýedeýke wejheke, Iki eliňi ýüzüňe sürtersiň diýdi. Destur berdi Pygamber aleyhisselam. Eý, bende Huda, näme pygamber etmek diýýäň? Näme şu edilen zada bedgat diýýäň? Näme şu edilýän zada haram diýýäň? Mejmuatul Fetawa diýýär, 100 we 101-nji sefesinde, birinji jildinde aýtýar. Mundan Abdylhaý Leknewiden sorag etýärler ki, meselem, hulasa eden kände bir sefebi. Sorag etýärler, Bagzy adamlar namazdan soňra doga etýärler el galdyryp, şolaryň dogasy näzire diýip soraýarlar. Abdylheý Leknewi diýen adamlar 1200 ýyl hijride geçen adam. Ol aýtýar ki, bu fakat aýtýar, şony rowaýatyny, jogabyny şuny berýär ki, El jowab sahyh, sahyhun diýýär, dogrudyr diýýär. Werraý nejihun. We ýuaýýiduhu ma rewahu Ebu Bekr ben Ebi Şeýbe fil Musannef diýen kitabynda, anil Eswedil Amiri an ebihi kale, Salleýtu ma'a Resulullah sallallahu aleýhi we sellem el fejre. Ol adam aýtýar, men ertir namazy Pygamber aleyhisselam bilen okydym. Felemme esleme, ondan soňra okyp boldukmy, salam berdimi, salam berenden soň ensarefe, dolandy, we rafa'a ýedeýhi we dua. Mälik dolanakana doga etdi diýýär. Mejmuatul Fetawa 101, 101-nji sefesini gözle. Biz ene şondan ýazgylarys. Biz hiç wagt aldamaýarys. Ýalandan palan sefeden bar. El Mufti we Sail diýen kitabyň 61-nji sefesinde bar. Jynazadan soňra doga etmeli däl, Kuran okymaly däl diýip çykarýarlar şolar. Bize şu kitabyň indi äkisini alyp, ertir iberjek şolara. Ýalandan oturan adamlar am, palan kitapda palan sefede diýer ekeni, ham türük aýdyp goýberäýýär. Biziňki o däl. Bize deň ursun, şu sefada, şu jiltde, şu kitapda bar şu zat. Onam aýtýar, hadys ورفع يديه ودعا الحديث فثبت بعد الصلاة المفروضة رفع اليدين عن سيد الأنبياء وأسوة الأتقياء صلى الله عليه وسلم كما لا, لا يخفى على العلماء علماء الأزكياء حرره شريف حسين عفى الله عنه في الدارين عن الصائب بن يزيد عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دعا فرفع يديه ومسح وجهه بيديه رواه البيهقي في الدعوات الكبير في مشكات المسابيح 198. sayfasında. Peygamber Aleyhisselam namaz okuyandan sonra elini kaldırıp dua etti. Ondan sonra duası tükenenden yüzünü sürttü diye. Biýe duaýy infirady biýe diýerler. Oly irat etýär muňa. Duaýy infirady diýýän ýok diýýär. Duaýy desti jemi biziň maksudymyz haram, mekruh, bedaat diýýär. Duaýy desti jemiden üç däne zat aýdaýyn. An Enes radiyallahu anh bin Malik قال حرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من البيت إلى المسجد وقوم في المسجد رافعي أيديهم يدعون الله عز وجل فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم هل ترى ما أرى بأيدي القوم فقلت ما ترى في أيديهم فقال نور فقلت ادعو الله تعالى أن يرينه قال فدعا فرأيته فقال يا أنس استعجل بنا حتى نشرك القوم فأسرعت مع النبي صلى الله عليه وسلم فرفعنا أيدينا الدعاء التبراني diýýär. Ýagny aňyrda ulukun inki çuňňur sahaba Enes. Biziň mezhep başymyz Ymam Azam da şundan okypdyr. 26 adamdan okypdyr. Inki güýçlüsi şi. Şu aýtýan bir gün diýen Pygamber aleyhisselam bilen bile öýden çykyp gitdik mesjide garşy. Mesjide baramyzda bir kowmy bar elini galdyryp, elini galdyryp goýapdyr şeýle doga etýärler. Pygamber salam aýtdy diýe, şular el galdyryp du, ellerine Hudaý Taala nur döküp du. Şo nury görýäňmi diýdi. Enes men aýtdym diýe, ýa Resulallah sen maňa doga et, men-de şo nury göreýin-da. Pygamber salam doga etdi diýe, men nury gördüm diýe. Onuň aýtdy diýe maňa ýa Enes, ista'jil bina, hatta nejlikel kawme. Basym gymylda, başga gürrüň tapma, şolaryň dogasyny şirket edeýli, ellerini ýüzüne sürtmäkä diýýär. Onam biz-de diýýär, şolara şerik bolduk, bu el galdyrdyk, doga etdik, ýüzümize sürtdük diýip. Änegine desti jemi kän adam doga edip duramyşdyk. Pygamber aleyhisselam barýar, Hezreti Enes razyýallahu bilen buna-da şerik bolup, Pygamber ýaly kişi aýtýar ki, şolaň eline nur döküpdi Hudaý Tagala diýip. Bir adam däl ki, kän kowmun diýýär, kän adam. Biz-de şoňa şerik bolduk diýip. Ikinji duasy Pygamber aleyhisselamyň hadysy, Kâle Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Lâ yejtemi'u mele'un feyed'ûne ba'duhum we yu'emminu ba'duhum illa ejâbehumullahu teâlâ rewâhak. Ýagny hiç bir kowmy bölek bir ulakan bölek bolup üýşmerler, meger üýşerler, bagzysy doga ederler, bagzysy ämin diýerler. Şolar şolaryň dogasyny Hudaý Teala kabul etýändir diýýär. Köpüň dilegi göl bolar diýýär. Türkmen dilde. Änegine Pygamber Aleyhisselam hadys aýdypdy. Kän adamlar el galdyrypda, başga adamlarda el galdyryp hem doga ämin, ämin, ämin diýen bolsa, Hudaý Teala şol dogany kabul eder. Biz indi soragymyz şi, bid'at näme, meşru' näme? Biz şuny bileýin-le, olara, ha ýöne köwşüni dogry geýmeýän adam bidgat siziň etýäniňiz diýýär. Köwşüni dogry geýenok heniz. Ilmiki ýok hiç ýeke. Hereketi dogry däl. Ilmi usulda şiki bir aýaty bolsa Kurandan ýa ahadisi bolsa şol umum zada delalet etýän bolsa şoňa meşru diýer. Şu şerigatyň söýýän zady şergi zat. Hol. Hatda Pygamber aleyhisselam iki hutbaň arasynda doga etýänmişdi. Ýüzüni sürtýänmişdik doga edip. Hemişe halatda doga etýänmiş. Biz doga diýenleri umumyýeti bar. Zady däl ki meselen umumyýetli bolmasyn täze çykan zat däl. Bidgat diýen zat näme? Bidgat ol bir zat erdi ki kitapda, şerigatda, dinde şoň äsli ýok, rişesi ýok zada bidgat diýen. Aýa doga etmek hasan küllen ýokmy? Kuranyň üçden bir ýeri doga diýil pygamberliň dogasy. Kuranyň içinde bar. Kän pygamberler doga edip geçipdir. Rabbena zalamna enfusena ve illem tagfir lena lenekunenne minel hasirin. Indi bir emeli mekruh boljak bolsa nehyi gaýry jazym bilen sabyt bolmaly. Jezm gerek däl, ýöne nehi bolsa boldy. Eger haram boljak bolsa nehyi jazym bilen sabyt bolan bolmaly. Aýa biziň şu doga etmekligimiz, el galdyrmagymyz şu harammy, bedgatmy, ýa şuny aýtýan adamlar, etýän adamlar müşrikmi? Şu zatlary aň etmeli. Şu zatlary etmeýän adamlary özüňiz jogap beribilmeseňiz-de getiriň. Haýyş temenna bilen getiriň biz şony gana edeýli. Ýa olar bizi gana etsin. Olaň edip ýören nimesi bir kowumyň içinde biri el galdyrýar, biri el galdyrmaýar. Muň akybeti ýok, akybeti harap. Bir tefrega, erteki gün bir-birine kine-kuduret, hemme zat biziň aramyzda dörejek. Bilip gitsin, bilip etsin. Hudaý Teala Kuranda diýýär, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma atakumur rasul fehuzuhu ve ma nehakum anhu fentehu. Ýagny her bir zady ki Pygamber aleyhisselam size buýran bolsa ediň diýýär. Eger şondan nehy eden bolsaň gaçyň diýýär. Aýat Kuran şi. Aýat Pygamber aleyhisselam bizi doga etmekden, el galdyrmakdan nehy etdimi? Bize jogap gerek. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Inşallah dogada. Bismillahir Rahmanir Rahim. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.